Seredin dostlar. Siziň kompýuteriňiň ekranynyň aşagyna şuňal aktiwasiýa Windows diýip ýazgy çykyp ýüreňizde düşýärmi? Ýöne şonu aýyrmagyň aň fatşak ýoly bar. Näidimi? Görkezýän. Ilki bilen myşkanyň sağ knopkasyna basyp, şu ýerden tekstli dokument sözlewat edýäňiz. Adyny ütgetmek gerek gel, içine girýäňiz. Bu içine şu tekst ýazýaňyz. Tekst kommentariýada ýazyp goýjak, şol ýerden kopýalap alarsyňyz. Izinden berdi. Faýla gelýäňiz, sahranit как. Ime faýly hiç zat ütgedenlok, diňe izinden nokot goýup, reg diýip ýazýaňyz. Aşağınak zip faýla girýäňiz. Wc faýly saýlaýaňyz. Sahranit edýäňiz. Izinden kompýuteriňiziň ekranyna şuňalak reg faýly örýär. Üstüne gezek basýaňyz. Bärde sizden reýestre ütgeşme girdiňmi diýip soraýar. Da diýäňiz. Bärde bolsa ütgeşme üstünlikli girdildi diýär. Muňa okey diýäňiz. Indi kompýuteriňizi prezagruziýet edýäňiz. Kompýuteriňiz täzeden açylandan soň seredýäňiz. Görüşüňiz ýaly indi aşagdaky ýazyw ýok. Şuňaly peýdaly wideolaryň dowamy üçin podpisat et, ýoksa bitirersiň.